Assalamu alaikum edi sağlar. Bugün men size kadim zamanlarda bir şehirde ve on şehirlere qala diýilýän eken. Çünki qala bilen gurşalýan eken. Şeýle bir qalalyň birine bolan wakany gurrun bermekçi. Ol qalada Gowdal däpdestur bar eken. Ol däpdestura görä öýde uly ýaşlylar haýsy qarran çağa ýetenne dağın aňyrtyna ekidip taşlak gaýdýan ekenler. Şeýle Gowdal däpdestur bir näçe nesilliň dowamyna dowam edipdir. Ve şol galada ýaşaýan masallaryň birine öýüň ýaşulsy qarran çağa ýetipdir we onuň ogly aktyjagy bilen onu öz köne arabasyna ýükläp dağın aňyrtyna ekidipdir. Dağın aňyrtyna bir oňaýly ýer tapyp ol ýere taşlap, arabany hem taşlap, oğlunyň elinden tutup ýerine gaýtyp gelýärkä. Ýa-ni aktyjagy ol ýaşulyň oğluna şeýle diýipdir: "Kaka, arabany alyp gaýdallar. Çünki wagty geler senem garrarsyň. Şu wagtynda men seni dağın aňyrtyna ekitmeli bolaryn. Şonda maňa araba gerek bolar" diýipdir. Bu gurrundan soň ol ýaşygda toğran ýaly bolupdyr. Ol gowy pikirlenip, ýygyna aýlanyp, araba ýaşulyny ýükläp, ony ýygyna alyp gelipdir. We öýüne owaň adamlaryny çağıryp sadaka berip maslahat edipdir. Maslahatda şeýle diýipdir: "Ýaşullar, ýaş ýigitler, biziň owamyzda şeýle bir däpdestur bar, ata-babalardan bäri dowam edip gelýär. Hawa ýöne haçanna däpdestur Gowdal bolan wagtynda ol däpdestury üýtgetmek has gowmy diýär. Owaň adamlary ýaş ýigidi diňländen soň ýöňden bäri içinden pikir edip näde aýtsaklaryny bilmän ören zatlaryny eşitip gaty begenipdirler we bu däpdestury üýtgetmek hakynda maslahat edip, şondan soň ol galada ýaşullara gaýtan gowy hormat edip, öýüň bereketi diýip seredip, onlary ta ömürleriniň soňuna çeldi gowy hezzet hormat bilen saklamak bäri dowam edipdir. Ine çağlar. Däpdestur gowza, ýöne däpdestur gowluga ünleýän bolsa gowza. Eger däpdestur gowlukdan daşlaşdyrýan bolsa, ol däpdestur gowda. Bu aýatdaky däpdestur hem ilki gowy ýaly görülipdir. Emma wagty gelip, onuň gaty Gowdaldigi belli bolup, onu derrew adamlar pikirlenip maslahat edip üýtgetipdirler. Ine çağlar. Öz pikirleriňizi aşagdaky tesbirler bölümine ýazmaňyzy haýyş edýär. Inneki gepleşiklerde görüşýänçä hoş, sag bolun.